Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Atavatan haberleri gepleşimizde hoş gördük. Hormatly yaşlar, bilşiňiz ýaly 2021-2022 ýyl okuw ýyly tamamlanyp berýär. Biz size orta mektepleriň soragnamalaryny ýetirmege dowam edýäs. Okuw ýylynyň gutardyş synawlaryna taýýarlyk çäklerini biz size öň Türkmenistanyň taryhyndan soragnamaları, türkmen dili edebiýatdan düzmüçin temalaryny size ýetiripdik. Bugün bolsa biz size Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mektepleriň gutardyş synplarynda Taqiq bilimni uğurlar gutardyş synplarynda fizika, biologiya, şeýle hem jemgyýet öwrenç derslerinden soragnamaları ýetirýäris. Siz bu soragnamaları şu video habarymyzyň aşağınaky linkden alyp bilersiňiz. Mehriban müştaklarym, biz size gepleşimizin indiki fanlaryna, yurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine okuwa girmek bilen baglanşykly tanıştyrış çäresi bolan Açyk Kapylar Günleri baradaky habarymyzy ingliz wagtda kanalymyza ýerleşdireriz. Siz bolsa kanalymyzy iýerlemege dowam edin. Özüňize gyzykly hem peýdaly maglumatlar almak isteseňiz atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki fanına görüşýänçek hoş, sag bolun.